Assalamu alaykum hormatly ileşler. Şuun 7 yanvar 2026 yıl hepdeniň 3-nji güni hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýa kanalyna. Şuun biziň bilen ine Muhammed Döjü çykyş edýär. Muhammed aga hoş geldiňiz. Assalamu alaykum. Salam Murad ağa, salam vatandaşlar. Hoş gördük Murad ağa. Şuňky biziň temamyz ine Amerikan ýürüýtürleşdirilen atryady Delta ine Türkmenistanyň serhidine geldi. Häzir şu barada gurulma etmekak Muhammed ağa ýuwaş-ýuwaşdan Türkmenistandan maglumatlardan başlaly. Ondan şu tema gol geçer. Murad ağa, serhidine diýmäli ýakynlygyna geldi diýärler. Şu sebäp ýakyn hawa serhid diýen oýuny. Bolýa ýakynlygyna sebäbi biri ýazarlap duran adam köp, şoň üçin ýalňyşmaly. Ine hormatly ileşler, men bir video görkedeýin, şu Türkmenistan hakynda häzir tema diňe Türkmenistan hakynda. Ünferseýdiň şu video hyn görmäň. На карманный расход пенсионеров, пожалуйста, до 1000 манат, чтобы они хотя бы почувствовали, что у них в кармашке есть немножко денег. Пожалуйста, поднимите до 1000 манат. 10 yanvarda Aşgabatda hukuk meseleleri boýunça raýatlaryň jemgyýetçilik kabul etişlige geçiriler. Kabul edişlige Türkmenistan Adalet Ministrliginiň baş prokuraturasynyň ýokary gazetiniň işgärleriniň kendi Aşgabat şäher adwokatlar kollegiýasynyň agzaty gatnaşar. Geçiriljek ýeri Aşgabat şäheriniň Arçavir şaý ýolunyň 150-nji jaýy. Türkmenistanyň Adalet Ministrliginiň binasy. Kabul etişligiň wagty 9:00-dan 12:00 çenli. Goşmaça maglumatlar üçin ekranlaryňyzdaky belgiler arkaly habarlaşyp bilersiňiz. Ine Muhammed ağa, şuraya informasiýa bar. Men şol aýdyşmaýaly Türkmenistanda ul problema pensiýa. Harytlar, hemme harytlaryň bahadyry galdy. Bir näçe prosent, ondan 30-45-e 50% çelli harytlaryň bahady galdy. Harytlar 60-70% galdy. Sebäbi daşdan ýelen harytlar o ýerde de harytlaryň bahady galdy. Ýöne Türkmenistanda her ýyl pasobiýalar, pensiýalar studentlaryň ýanky alýan pasobiýasy her ýyl galýady ýanwarda. Ýöne şu edek ol ýadyňyzda bolsa halk maslahatyna bir ýaşyl çykyş aýtdy, haýyş etdi. Gurbanberdi Muhammedowa gaýrat edip galdyrmaň, bize ýetýär pensiýamyz, pasobiýalarymyz ýetýär. Biz baý ýaşaýar, bu ýaly baý ýaşak göremok diýip ýanana alap, ýanky şol adamy saýradyp, gürledip Türkmenistan şol indeksasiýa, pensiýa indeksasiýasyny aýyrdy. Indi ýanky pensiýalar, pasobiýalar galman soň Türkmenistandaky pensionerler öňküdenem garyp düşdi. Öňkü şol alýan pensiýasyna egerde şunkuny produkty alyp bilýän möçberini ötün ýyllar bolan bolsa, şol pensiýa alýan produktyň möçberi has beserli. Olar garyplaşdy. Ine häzir kunny Arkadaş şäherini gurmak, $450 milyon ýanky meçit gurmak, özüne meçit gurmak gurban bolyň edýän işleri we Arkadaş şäherini eýýäm 6 milliarddan ýokary pul gitdi. Häzirim dowam edip dur. Ýanky Türkmenistan büdjetden hiç kimden soraman, karar çykarman, gurban boly tebigatlyklardan gelýän gazyň, neftiň pullaryny Dubaýa üýşür, Dubaýdan gön töläp dur. Ondan sorajagam ýok, prezidentim ýok sorar ýaly, öz ogly kakasyndan gorkýar, kakasyny işat diýilen ok, kakasy abloşka ýaly bolanýar. Gara parlamenta ogluny baky we kakasyny baky. O parlamentdaky işleýän mejlisiň başlygy, o aýal maşgala giýje güni arzu edýär, bedenini, tenini, kellesini, aklyny, manysini şulara berip näil hyzmat et bolarka diýip nime diýär? O halkyň tarapyndan saýlanan ok, halk ona rol beren ok, halkty saýlanan ýürüýte ýokardan goýulan aýal, goýan adama hyzmat etdi. Şoň üçin bizde ne parlament bar, bulary durhow näme diýäňiz? Halka garşy genosid edýäňizmi? Pullu halkyň pulunu alyp siz haýy tarapa ýörýäňiz diýip bulary bir stop diýjek ýok. Şu ýagdaýda ine Adalet Ministrligi ýançy biz görkezdik. Ýürüýte açyk kapylar edýär. Özem Muhammed ağa 9-dan 10-gaça 3 saat. 3 saatda Türkmenistanyň haýty bir grajdan bardy. 1 saatda gaty gitse bir 6 adam alyp bilýär 1 saatda. Her adama diýmedim diýen 15
gerek. 10 minut alan ýagdaýynda da 6 adam alyp bilýär, 3 sagatda 18 adam alyp bilýär. Bu nämen çödiýär? Ola bir. Ikinji, şu gün maňa watandaşlarymyz jaňa diýär, Muradaga fikir gerek bardım şol adalet ministrine. Yüreklerine düştüm. Boş, hiç da çödülen ok. Dinleýärler, belliýärler, şoňa tamam. Hiç da. Gen prokuratura bardyk. Gönnün göni. Yazdyk, bardyk, bozduk. Bir näçe gerek hiç da çödülen ok. Türkmenistanda kanunlar işlen ok, Türkmenistanda hiç işlen ok. Türkmenistanda prezident yok, milli lider yok, arkada yok, hiç tat yok. Atlar var da öldür yok. Bilen yok, uş bilen yok, görüp bilen yok diye. Yine şu ýagdaýda näme etmeli Muhammed ağa? Bir maslahat berseňiz, siýasat çykdynda. Böyle Murad ağa, men şu mesele boýunça esasy öňçe aýtjakladym. Şu wagt birinji gezekde ýani Türkmenistan efirde şu ýanak çäre geçiriljegini halka ýetirip otdy. Muň öz bir sekret nezady bar. Inni bizim halkymyzyň hereketinden gorkup başlady. Birinji şu. Sebäbi inni halk ekrana çykyp aktivistlerimize haberini yetirýär, aktivistlerimiz giňden onu ýaýratýar. Degişli guramalara yetirýär. Bir. İkinci, obstanovka regiony uly üýtgeşikle bolup otdy. Ondan hem gorkýar. Şol üçin şu basışlaryň netijesinde, yani ABS'nin ýygnanynda bizim aktivistlerimiz bar, Türkmenistan'da problemler aýtdylar. Şu sebäpden bula inni baştan sowma edip biz halka aýtýak, hiç kim gelenak, hem aktivistler yalan sözleýärdi. Bir şun ýanak karara gelipdirler. Şu sebäpden men bütün watandaşlarıma eger sudebni sistemalardan adalet tapmadık bolsalar, köp adamlar, şihiflom, doğuni, ondan soň o marda bir ýaşuly, kän şun ýanaklar. Kim adalet tapmadık bolsa, ekrana çıkıp yüzdenen bolsa, o Murat ba nemeden, Cemal Saparov'dan nemet yer, olo hemmesi 10. çislada fevralda hükmen şol adalet ministerliğine barsırlar. Ola kaşşok olur. Olan edacaklardı şol. Prezident çağırt deyip minister gider. Yöne şu tak barmanlığın özü, şonu video düşürüp uğratmanlığın özü, şu tak hemen bilelikte yığınlaşmanlığın özü, ulu şansı var sizin meselenizi duran yerinde çözmeye. Men şol için gelin. Eğer şola çözmesele, onu ulu udarı bula özlerine vuruyor. Gelin biz şu oyunu şola bilen edeylin. Şu tak gelin vatandaşlar, barın yığınanın. Eğer şu tada, şu yan kayıtlayan adamları bolmasa, meselenizi çözüp bilmesele, onu siz şu tadan duvar etse var bilýäňiz. Men aýtjakladım şu Murada. Bolýa, gaty dogry aýtdyňyz. Biz hemme mümkinçilikleri ulanmaly. Men watandaşlarymyz bilen biz häzir TikTok'ta da efir alyp barýar. Hem YouTube'da hem TikTok'ta. Egerde TikTok'ta soruňyz bolsa, soru bermän ýazyňyzy çykarmaň. YouTube'dan soň men TikTok'a baram. Dogry aýdýar Muhammed ağa. Biz hemme dörýän mümkinçilikleri ulanmaly. Ine şol adalet ministrligi hemmesi üýüşüp barmaly. Soňky wagtlarda adamlar nimeden hukuk gorayan gurmalardan, yani suudlardan, prokuraturadan, polisiýadan ve beylik gurmalardan hiç kömek tapman, ne ombudsman idi, ne ýa-ni prezident, aparat prezident idi, ne kabinet ministr. Şoň ýazmaýan ýeri ýok, hiç tapan ok. Soň TikTok'ta aýtyp başladylar. Soňky bir näçe ýyl TikTok'ta köp adam çykyş etip başlady. Ine neme Hitrovkadan oğlan diýadan şonok. Oğlan ýa çykyş edip etdi, onu urup öldürdüler. O invalid görgüli çykyş etdi, onu urup öldürdüler. Polis bespredelini ine arda etsen, seni izolatora edip vurup öldürýärler. Ine moda prezident reaksiýa bermese, onu ýanky şu zatlar niýe bar ýa, şu zatlar näme gerek prezidenta ya da prezident ýürüýte diýem şu adamlar öldürýärli. Ya da prezident gözünü ay näme etsen şol edin halk bilen şu galmasa bolýar diýip şu biziň diýenmidi şular eýem ýagat diýip ýöre diýemi. Ine biz näme etmeli? Egerde biz suudlara baryp
yüzlense hiç tat bolmasa, prokuratura hiç tat etmese, Adalet Ministri hiç tat etmese, Kabinet Ministri hiç tat etmese, aparat prezident hiç tat etmese, prezident hiç tat etmese, o halk maslahatının başlığı Kezzap ola etçege demeňden o. Adamlar TikTok'a çıkıp başlap aytsa olar vurulur ýaly invalid bol sen beýleki bol. Muhammed ağa şu zatlaram edip eýýam sen halkyň içine jemgyýete aýdyp başlan seni vurulur ýaly. Ona nähil çykalga bar şundan? Nähil bir seslerimizi ýetirmeli? Ya da şular nähil aýyrmaly, näme etmeli? Bir maslahat berseňiz? Men maslahatym şu öz YouTube kanalında da aytdym. Birinji dene ýadymdan çykmaýa gaýdyn. Biziň aktivistlerimiň garnaşyna. Sizden barın şu tak. Hükmen barın. Hükmen barın. Sebäbi şu meseleni biz şu tak halk bardy ýygnanny ýöne jogap bermedile diýip hemmeýlik getirecektir. Şol üçin hükmen barın. O zaman şolong meseleni çözme okuyup tızlygyny bir subut etjek bolýar. Vatandaşlar, şu an dünyanın yüzünü ulu ütköşküle gidip otuyor. İlaytada bizim regionumuzda şu an hemmeden yığınanlı İran'ın meselesini çözmekte. İran'ın meselesini çözmek 90 milyon nasiliyeniyeti var. Bir Muhammed rejim... Ben öyleyim Muhammed ağa. Sen şu soruğa cevap versen näme etmeli? Ben şuna varacağım. Aydın. Şu sebepten şu an bizim aktif hareket etmemiz köp vardı çözüye ve çözüven bilye. Parakatçılıkla çözüp bilye. Halk bütün dünyanın üntem şöyle diyor onu. Türkmenistan'da halk hareket edip 11. fevralda Aşgabat şehrine geçilecek futbol çempionatına barsalı 10.000 adam stadyona sığıyor. Şu stadyumun daşında halk yığınanda şu tadan bir arkayın divaresa karşı hareket edip bilye. O cemiyetin öğüne hiç geçip bilene. Şol için ben 11. fevralda Aşgabat şehrine gelip Aşgabat arkada stadyonuna barmağı biz halkımıza maslahat veriyor. Şu parakatçılıklı kanuni hükümetin öz döreden mümkünçiliği ve şu tağım Ronaldo da geriye bütün dünyanın üntem şu tak oluyor. Şu regionda da meseleler çözülecek olup bütün dünyanın üntü şu regionda. Ve bütün devletle de interesi var Türkmenistan'da bir siyasi ütköşlük olmağı. Bollum radar. Doğru diýen Muhammed ağa menem goşup geçeyin. Hormatly dinleyijiler. Birinji bilen biz kanun ýollarynda da kansa gitmeli. Ýagny soň ölçerli. O diýmek näme? Şu ýaly Adalet ministri barmy? Gün hatlary bary poçtadan taşlaýan. Biz prosedurany, yerli prosedurany geçmeli. Olam bolmasa, onu bizim bilen habar tutun, biz aýdýak näme etmeli. Ine netip bolsa, ertirderle bir gün 5-nji gün biz bir piýadetide teklip berjek, gatnaw teklip, Trump bilen bagly teklip. Biz hökman şu rejime karşı hemme kanun ýolları bilen görüşmeli. Egerde sizi bilýäňiz, egerde kanun ýolları biz görüşüp şuları ýeňip bilmedek, şular genotsid edip bizi öldürüp barýan bolsalar, onu adam haklary goraýan jarnamyň ýazylşyna görä bir halk öz haklaryny, öz azatlygyny egerde kanun ýolundan gowrak bilmese ýa aly bilmese, onu eline yara alıp ya da başka variantlar ulanmana da hak vardır. Azatlığı çıkaymalı. İstenlik halk sebebi halk döwlet demele getirýär. Halk döwlet demele getirip şu döwletdäkili halka hyzmat etmeli. Mysal üçin halk döwlet demele getirip prezident belliýär, uçy diýilýär. Şu prezident diýje günni halka hyzmat etmeli. O bir milli lider dörese halkın içinden biri. Ola diýje günni däl, ol yatmalam da. Hiç wagt yatmalam da. Bular näme diýär? Bire pul ogulýar, Kezzap milli lider diýip öz arkadaş şäherine urýar. Ýa-ni Dubaydan Nevit gazyň gelýän pulny çepe tagyp, inni kontraktlaryň atlaryna görkezenok. Kime näçe pul berenden görkezenok. Audi demet bolanok Türkmenistanda 260 milliarddan gowrak pul ogulandy. Nire gitdi o pullar? Hatam berenok. Men milli lider diýip öz-özüne gezip ýör. Goňşy prezidentler bilen duşup, ýagny şu ýerde ay meniň halkyň ýa-ni milli lider diýip olara mallapıyor. Bütün dünyana mallapıyor. Bu toron Kezzap. İkincisi oğlu ola boş baklaşkan. Kakasynyň ýoluny ýörep, kakasynyň ýa-ni oğurluk edýän skemalaryny bul prikryvat edýär. Ýa-ni ýapýa
hiç kim barıp derňeme diýär, prokuraturany baglaýar, parlamenti baglaýar, daşöwrde yalan informasiýa berýär. Bar edýän zady buluň çäreçiler. Çäre gatnap pul ogurlaýarlar. Gurban gulyň gurulşyk boýunça diplomma gurulşy eder ýaly. Ýok. Näme giýje güni guruluş edýär? Teýär şoýdan pul ogurlaýar. 30-40% obyektin pul juýtuna gidýär. Dogry. Şondan çon edýär. Ýanky ministr bolup işlärden bäri guruluşyň üstü bilen pul ogurlaýar. Ine şonu dowam edýär. Ogul näme edýär? Oglam indi çäreçi guruluşyk, ýani kagazyň guruluşlaryny açyp awra gazanjak bolýar. İkisinin hem dünyada awra ýok. İkisinin hem halkyň içinde awra ýok. Biz döwletiň uçury döwlet bizinki, ne Gurban Ulyňky, ne oň alkaş kakasynyňky, ne oň binamyz gyzynyňky döwlet puluna gezip aýlanyp ýör döwletler bilen duşup, ne onuň ogly boş baklaşka fetlerimizi ogurlap bize habarymyz hem ýok, kakasy tarapyndan belirlenen adam. Bu 3 tane kezap bir nokotda üçdüler. Şurada näme diýilmeli? Ýanyň kommentarda näme pikir edýäňiz? Muhammed ağa, şoň üçin biz proseduralaryna geçmeli birinji, ikinji, egerde oň ýol bolmasa biz başga döwletlere ýüzlenip öz kösenýänimizi, gynanýanymyzy, şu kanun bozýanyny beýan etmeli, haýyş etmeli, bize kömek edin diýip. Venezuela ýaly. Ine siz näme pikir edýäňiz, hormatly izleýijiler? Biz Amerikan prezidentina ýanky ýüzlenip bilýärmi, haýyş etip bilýärmi, ýa näme dogrymy? Ya Türkmenlerden öýler kösenip öýler problemany çözmelimi? Egerde Amerikan prezidentine ýüzlenip ine Maduro bolsa da tanty edip halkyna kömek edýärdi. Bu kezzaplar tanty edip diňe özüne ýanky lezzet alýarlar, halky hiçat eden oklar adamlara vurup bir zat ise türmede izolaýasyada ölürýärler diýip ýazsak näme görýäňiz? Ya näme dogrymy? Ya da biz kösenmeli, haçanna täze pokoleniýa ýanky dogulup edermen gahrymanlar emeli gelip onsoň biz meseleni çözmelimi? Ýanyň öz kommentariýaňyzy. Indi Muhammed ağa ýene bir video görkezin taňam. Kyn görmesem. Şoňa üns berip berdim. Ene şu videony siz maňa urutdyňyz. Şoňa bir kommentariýa bertek. Bir ortaýadan neme sudnasyna arestowat etdi şol hakynda. Aýdaýynmy rada men aýdy bereyinmi? Aýdyryn, ses ýok, aýdyryn. Ve de şun Venezuelan goloyuna Amerika ortaýadan flagı bilen şu tadan Venezuela'dan neft almağa baran sudnany arestowat etdi. Ortaýat şony neft al gaýtmak üçin ýanyna hiç kim istatip bilmerýäna podvodny lodka i karabyllaryny uratdy. Onda da Amerika bir kanun sanksiya girilen neft alıp gitjek bolýar diýip şonu arestowat edip de alıp gaýtdy. Ortaýadam häzirçelin tesini çykaryp bilenak. Ortaýat Venezuela 3 milyarddan goloy kapitallajyny etdi, şu pulunu yitirdi. Şol üçin häzir näme etjeklerini bilenaklar. Şu video iminne şol karably näme edişlerini görkezýär. Spesnazyň baryp alyşy. Boldum radam. Dogry. Menem aýdyn hormatly izleýijiler, täzin şu video. Ine Amerikan spesnazy häzir Russiýanyň gara skema boýunça, ýagny nelegalna, sansaň aşagyna günne ya her hepde baýdagy çalyşyp, dokumentler çalyşyp, başga bir döwletiň gaýgy ýaly öz nebit gallaryny tatýar. Inni Amerika oňa da ýanky täsir edýär, onam typdyran ok. Şular Venezuela'dan alıp satýar, Orsetden alıp satýar. Şuraya gara flot diýilýär da, dokumentsiz gara flot ya da dokument falşywy gara flot. Hiç kim hiç satýan nokta. Inni ýapyşdylar. Hemme korrupsiýa, nelegal, garadan hemme dağda ýapyşdylar. Inni bütün dünyada açyk tertipleşdirjek bolup, ýanky käwagt şonu tertipleşdirjek bolup kanunan bozýarlar. Ýöne şonu şeýle etmesen başga ýol bolmasaň şonam etmeli bolýar, da kansa gidýärler. Näme görýän Muhammed ağa, ine Trump käwagt halkara
normalar bozýar. Ýöne onuň eden netijesi onuň bozan normalaryndan gatyly. Şunu nime berjek şol? Mına maňa 5 minut wagt berdim, men şunu gowy edip aýdaýyn. Aýdan. Ve mına da öňkü döwür şu Trump'dan öňçe dünyada 20-30 ýyllap dünýäniň özünde demokratik döwletlerde demokratlar, liberallar bular kanuny boyun bolup diktator döwletleri terbiyelejek boldular. Şolary kanuny boyun etjek boldular. Ol göremedi. Onun strukturasy diktator döwletleri dünyadaki alan borçnamalarına boyun bolmagyna mecbur edip bilmedi. Hiç ýyly mehanizmum yok. Olary diňe rekomendasiýa berýärdi. Diňe şolara aýtýar şeýle bolun diýip. Şo sebäpden bir tofor döwletli İran, şu regionda ortiyet bolsa bütün dünyada diktatorlary gollap şolar öz krişesini alıp şolara öwretýän zady öz halkyny taýlamakdan ibaretdi. Siz barın nämetdiňiz edin, işiniz bolmasyn, dünýä meşberini men seni gollaýan. Ve hiç bir demokratik döwletiň ýol başçylary şolan karşısında göreşmeyeni mekanizm oylanyp tap bilmediler. Ve şonu tapjagam bolmadylar. Şo sebäpden hem Trump Biden'a aýdanyna diye eger men bolan bolsam ortaya Putin gaýrata minip Ukraina çolup bilmerdi diye. Siz diye demokratik prinsiplere boyun boljak bolup ýagy dünýäň kanunlaryny äskirmeýän döwletlere powut berdiňiz agresiw hereket etmände. Sizi äskirmesizlikler diye. Şo sebäpden hem Trump'ın esasy häzirki alyp barýan prinsibi şundan ibaret. Birinciden Ortaýadan Putiniň ýadyryny ýaragy bolan üçin bir ýyl özüni şoňa ýakyn görkezip Putini resk hereketiniň öňüne geçjek bolýar. Onun tamakin ettirýär. Trump inni Ukraina urusuna gatnaşanak, Ukraina kömek edenek, gaýtam Ortaýadan tarafynda du, şol üçin hem Ortaýa begenip otuýar şoňa. Biz hiç bolmany Amerikany Ukraina gollagyndan aýyrdyk diýip. Ýöne bu gapdarlar Trump özüni berkedip hem regionda öz ýaşaýan hem içinde hiç kim hiç zat edip bilmerýän öz ýurduny berketdi. Ýeke Putin'i kömek edip biljek döwletleri aýryp başlady. Bir gapdalanam Putin'i tamakin edip taklady. Hiç zat edip bilmerýän edip taklady. Şo sebäpden hem ýuwaş-ýuwaşdan bulan Putin ýana dünýäň kanunlaryna boyun bolmany adna beremenne özüne dediýän ýetmerýän hereketleri edip başlady. Şo sebäpden hem on hereketi ören efektin bolup başlady. Şonam dünýä göz ýetirdi şoňa. Şol üçin hem Trump bir zat edenne dünýä anka-tanka bolýar. Şol edeni dogrymy ýa nä dogrymy? Bir tofor halk begenýär, o gapdarlan bolsa kanuny bolan ýana. Onuň başlygyn men aladet ýanip başlaýar. Ýöne hemmesem begenýär şeýtýany. Sebäbi Putin'a kömek etýän, şoň ýygyny duran, ýa şoň edenetdiligini sesin çykarmayan döwletleri Trump nakazat etýär. Şo sebäpden ol özüni dünýä kanunlaryna boyun boljak diýip gazap etmeýär. Ýöne eger boyun bolmaly bolsa Putin aýtýar, "Garamda uruşy ýatyr, dünýä kanunlaryna boyun bol, gel indemeýle täze prinsip bilen dünýäni parahat saklaýly." Şo sebäpden hem Trump hemme zady etýär Putin'e kömek etýän mehanizmlary dargatmak üçin. Men häzir boldum burada ustady. Köp tanıdykyn siz güýçlenipsiňiz. Bir wagda hemme saýdanlyk indi. Gow tema Terbiýelänler o. Ölsýäňiz berekella. Muhammed oýun edýänle degişýän. Muhammed ine menen bir goşup geçeýin. Trump şun Trump bolan o. Trump yıllar boyu Respublikan partiýanyň içinde saýlawy geçirip
ol gowuşok Respublikan partiyadaky adamlary ýeňip arsalap içini güýçlendirdi Respublikan partiyasy. Şoň üçin taýlary bolana ýa-ni senatda ýa-ni senatda we kongressda nimeler taýlary bolana utdular Respublikan partiyasy. Köpsini aldylar. Ine 9 aýdan täze taýlary bolmaly. Ine onda mümkin çalşar sebäbi häzir onun hereket, agressiv hereketi ol demokratlara ve halka açyk gahyrlandyrýar. Ýöne şu wagt Trump ýaly adam dünýäde gerek. Sebäbi diktatorlara garşy sen diňe kanun esatyna hiç wagt görüş bilen ok. Sebäbi kanun esatyna demokratiýanyň üstüne görüşden sen ýanky ýygnaklar geçirmeli, ýygnakda meselelerini goýmaly, o ýerde birden çözülmese inneki ýygnak geçmeli, wagt gidýär. Diktatorlar näme diýär? Üşe Aşgabatda bir ýerde ýa Özbekistany ýa Kyrgyzstany üşe derrew bir-iki güne görüşe de derrew karar çykaryp ýa hereket edýärler. Olar operativna, reaktivna hereket edýär. Olar ozya demokratlary. Şoň üçin demokratiýa stabilnis bolana gowy işleýär. Ýöne agyr şulara diktatorlar ýeňip dursa, azajyk Respublikan partiýadan ýa agressivni, açyk, radikalrak gelip olar ýerine goýaýmasa, demokratlarda radikallar ýok. Kyn mesele. Şoň üçin Trump birinci içini aratlady. Soň prezident boldy. Hem prezidentlik güýçler bar, hem senatda etafy golýan respublikanlar şoň üstü bilen özüne uly ýanky parlamentçylar berdi. Häzir özü karar çykaryp özü derrew meseleni çökdirip otyr. Şu wagt edil şu günne Trump ýaly dünýäde bir gerek. Sebäbi gaty buluş gitdi. Ine Trump häzir aýdýarlar halkary kanunlar boldy. Anana Putin bolmadymy? Ýok. Sansa girdiler, ýene bir zat girdiler, plan etdiler. Näme durdum şu zatlar ýok. Ýöne Trump edil çalt durdur ony. Sebäbi ol dünkü ulaşymda bir zat gowy aýtdylar Muhammed ağa, men ılalaşýan. Eger siz bandit bolsaňyz, men sizden beter bandit, men size banditligy öwürden diýip Trump'yň ýanky pikir şeýle. Şoň üçin şol Putin ýaly banditlara banditlik ýoluna ýeňip bilýän adam. Hiç bir demokrat şu güni oňar bilmeýär. Ine şol Trump ýaly bir radikal gelip ýerine goýaýmasa, Trump'yň şol ýerine goýanyna Trump'yň wagty utarýar, onu aýryp demokratlar alyp gider ýoly. Mümkin şol bir tebiği tarapdan bir bolmaly zatlar sebäbi естественным путём geldi şu zatlar. Şunu var Trump şun edildi böküp çıkıp şunu etip başlamadı. Birinci Respublikan partiýany arasynda içini, ikinci senatın kongresinin içinde esas setler alıp uçurdu. Şol özünün reaktiv, agressiv hareketleri gerek deyip halka düşündürüp halk mu ýanky setler verdiler. Ondan gelip Amerikanın içinde daşına ýanky agressiv hareketler edip başladı. Mena şelip kirediň. Indiki temaga geçelim Muhammed ağa, ruhsat bersen. Şoň komentary berseňiz Muhammed ağa. Bir İran'ın şuun Sizden komentary soraýyn. Yine İran'da bu geçen dağıtlar yine protestler durlu kadrlı var protestlerin durlu yani yerlerden alınan. Murada men Şavarayda 2 tane şäheri şu wagt halk eýelenni. Bir neme video var men taňa uğrattım etýär Murada. Şonu görkezýär näýli polisiýalar şolary basmaga gelen polisiýalaryň hemmesi izdivaçy edip neme ellerini gallyryp halka el çarıp uzaklaşıp bütün şehir halkın kontrolüne geçti. Şu an 2 şehir Abadan ve Abadana deyip şehirli 2'den halkın dolandırışına geçti şu an. Doğru. Devam edelim Muhammed ağa ruhsat bersen. Ondan sizin komentar sorun. Şunu Azatlyk radiosu görkezýär.
There's been protesters killed in Iran. You said we were locked and loaded, ready to go. What is the line there for when the U.S. is going to get involved in those protests? We'll take a look. We're watching it very closely. If they start killing people, Onu komentar eder Sayratin. Muhammed ağa, yankı şol İran'dan gelen kadrları bizi düşündürseniz, şunku güne näme bolup geçe İran'la ve haydi netice var. Kim utya, halk utyamy ya da polisler utyamy ya da yankı hükümet utyamy näle ýagdaýlar. Edil şunku moment, edil şunku sagada bir aýtsaňyz. Şu tağda çelliyim, şu hareketli güýjalyk bar. İki şehir halkın kontrolüne geçti. Bir burada. Ulu şäherler mi, ýa-da şäherler mi? Ulu şehir, abadan in neft çıkan yeri. Şol için Trump'a eýem güýjüni uratdy, şu neft çıkan yerler çok bolýanlarda. Indi näme diýjek bu gende? Şu günme unem güýjeye. Köp şäherle, köp 410 tane toşkada İran'ın içinde şu miting geçirildi. Hem yerde bir kaptan, ikinci tarafı hükümetin ödeminle anamdan kaçırılı. Ödlerim ananmayarlar hükümetin kalacağına. Şolçinem kaçma bilen oldular. Neyse tonla altını şu an ortaya da uğrattılar. Ayetullah Khamenei gepleşip geçirdi ortaya da kaçma için. Hükümetin yukarı eşelonunu işleyen ministerler dağıttılar. Anglya bilen gepleşip geçirip biz siz näme diýdiňiz değil, näme informasiýa boldy bereyli, bize kaçawatalga berdi, şola bilen gepleşip geçirdiler. Ondan soň köp hükümetin içindäki ýaşaýanly, işleýänli hükümetin öz maşgalalaryny Irak'a çıkardılar. Näçe samolyot günde gatnap otdy granitsa, Irak bilen İran'ın granitsasyna o taýdan Necef'e gitýärler. İran'ın ýagdaýy häzir şeýle, hükümetin içinde agdalalyk hiç gaýdy biri bilen oňuşmaýar. Hatta İran'ın prezidenti diye biz halkı şu dereceye getirdik. Bundan başka näme tamam edecek? Şimdi bunlar öldürecek mi? Näme edecek? Biz yurt dolandırıp oňormadyk. Bir adam yurt dolandırsa menki diňe menki bolmalysa, şu bolýar diýip ýörüýte çykyş edip aýtdy. Şol üçin bular ruhdan gaçdy. Dördüncü en esasy da öňkü mitinglerden tapawutyny bir halk ayağa alanına hükmen bir lider gerek. Eğer lider bolmasa onu yatırıp bolýar. İran şu an hi bolman wagtlaýynça bir lider şu an taýladylar. Taýladylar diýenim, miting içinde adamlar gıýgyryp başlady. Sebäbi bir lider bolsa hemme ýerde bir söz aýdylýar. Hemme kişi bir zat talep edilýär. Şolum liderin agdyndan çykýar. Beýleki döwletlerde ýurdun içinde şu mitingleri köşetçek bolsalar, bir daha etçek bolsa, şu lider bilen gepleşip geçirip yurdun içindeki parakatçılıklı hükümet çalışığı geçirmek için gepleşikleri geçiribilýärler. Haşalım lider bolmasa ondan kıyın bolýar. Şol için hükümet yatırıbilýär. Bir edek inni yatırması ören kıyın bolar. Bir diýdigi hükmen şu lider geljekde şu yurda baş bolar diýip aýdyp bolmaýar. Sebäbi halkyň näýle gatnaşdy, toporlan gatnaşdy, ola organizowany hereket alyp barşy, soňuna çellin öz planlary bilen gidip öz planlaryna aýag dep durmuşy geljekki hökümetin strukturasyny belletýär. Doğru diýem. Menim ulanışýan häzir ine diňe çalışma bolany diňe Türkmenistanyň meselesi däl. Sebäbi Türkmenistan diýseň diýmeseň bütün dünýä integriwet edilen. Şo ýerde bir zat näde dogrurak gitse, Özbekistana, Gazakstana, goňşy döwletlere täsirler bar. Oňda şundan şo täsir Ýewropa, Amerikada bolar. Mysal üçin, egerde Türkmenistandaky çalışma näde dogursa, bir band topar ýa ýene bir topar ýa hökümetdäki bir topar ýene alyp başlasa, bir topar immigrasiýa Amerikaga gaçar, Ýewropaga gaçar we o ýerde problemalar, sosial problemalar, migration problemalar döler. Şoň üçin inni öňküýärler, inni bir döwletde çalışmalar bolsa, hökümet suratda uly döwletler seredýär. Egerde şu çalışmalar demokratik ýolla gitse, kömek edýärler, demokratik ýolla gitmese, sanksiýa bu problema döredýärler, käwak içine de goşulýarlar. Ine gynatagam häzirki ýagdaý şeýle mümkin bul gowy zat ýöne edil şunky aktual şeýle. Muhammed ağa,
Indi kadra seyredelim mi? Size bir kadro okulayım. Ha. Yani ünsörplerin şunu da siz komentarı verseniz, bu edip düşündürseniz, niyeme Hı. diye şu adam tebe İrança diye. همه اکنون خبر رسیده که نیروهای دلتا فورس آمریکا مستقر شدن توی مرز بین مرز ایران و عراق توی اقلیم کردستان. همون نیروهای دلتایی که با هلیکوپتر پیاده شدن و مادورو رو دستگیر کردن. همه چیز داره فراهم میشه برای سرنگونی جمهوری اسلامی. فقط کافیه که جمعیت ما رو به افزایش بره تو خیابون. خیابون ها را خالی نکنید. با هیچ خبری خیابون ها را خالی نکنید. این خبر رو به گوش تمام همیهنانمون برسونید که چند روز دیگه بیشتر نمونده تا سقوط جمهوری اسلامی. در صورتی که ما حضورمون رو حفظ بکنیم تو خیابونا. همه چی مهیاست و حمایت از ما مردم ایران برای اولین بار توسط یک دولت در آمریکا داره انجام میشه. شاد باش عرض میکنم و این خبر رو gouş به gouş همین الان دست به دست به Muhammed ağa, indi şunu düşünen de siz komentar etseniz, öyle düşünüyorsunuz. Ben de Murada bir de şu Alfa Topor ve Amerikan spesnatsi Madora'nı izolere dedin, alıp giden. Şu topor şu atla Irak'ta Erbil şehrine geldi. Şu tak getirdiler. Amerikan bir topor vayenli karabılların geldi regionu. Bir topor samolyotla geldi şu atla. Amerika Trump eyyem önünden İran'ın hükümetine duydurdu. Eğer halkın karşısına yara kullandın, bizim saldatlarımız tayinliydi. Trump şunu yine ikinci edem kayıtladı. Şunun haberine göre 35 tane adam, 35 tane adam öldü İran'ın şu hareketlerine. Müne olay adamı tuttular. Şol için Trump ikinci edem kayıtladı. İnne Trump şunu men yalan sözleme, men diyen dadım etyenlerini inni şu güçleri getirdi. Trump'ın siyaseti şundan ibaret. Hükümetlere şart koyuya, gel gepleşmeden ben güç ulanır. Böyle güç ulananla da onu akuratla biz pateriye ödüm küp uzak şonu koşuluşası gelene. Şol için hem teorini kavaya hem gücün hayırlanıya eğer İran'ın halkını vursam diye benim drone dönüşte sana karşı güç ulanır diye. Yankın kıyırıp aytiyanam şol. Halk çekinmen, köçeler boşaltman, Amerika devleti bizi kollaya, şol için köçelerden çıkman, bir kurulun içinde şu hükümet alayaktı. Ben şu hakkında yine aytacakladım mı? Yankı Trump şu tak getirmeyi bilen. Dine İran'ı kavramakta dine yetmeyen yer hazır Türkmenistan. Ben de Amerika, Irak'ta ba, Yemen, Bahreyn'de ba, Katar'da ba, Emirat'ta ba, Pakistan praktiski armiyasının pulunu veren Amerika, nemede Bekram'a, Afganistan'la, şolçine Trump ön ayttı. Bagrame 50 merseniz menki deydi. Yani İran'ın karşısında burada ulanacak olsa, ya Orta Asya'da burada etmeli olsa Bagram gerek. Ol, Azerbaycan'ı eyyem, saklaşeni bilen afsalını, doğuver ettili 3 dövür Amerikalı şu tada bolmalı. Dine yetmeyen yeri hazır Türkmenistan. Türkmenistan'ı ayırmak Trump'a hiç kıyınçılığı yok. Şunu ayırsa ne mi peydası var Trump'a? Eğer Türkmenistan'ın prezidentini şunu ayırsa birinciden Trump'ın avrayı şu regionu müngöste artıyor. Bütün diktatörlerden kösenip gören halk Trump'a doğa geleceğini. Onun avtoritetini kaldırıyor. İkinci, İran'a baskı etmeyene ulu kömek ediyor. Sebebi İran'ın hükümetini hem metaraptan hem psikolojik hem gücü bilen aytiya hükümetten git. Ya da ben aytiyalarıma boyun mu olacak oluyor. Üçüncü, o tadı Trump'ın esası nemesi Putin'i yekelemek. Regionuna yani Türkmenistan'ın prezidenti Orsiyet bilen Lukoil bilen doğuvar etti. Doğuvar etti Türkmenistan'ın bütün gazının eğiçiliğini ortaya da verdi. Afsalını doğuvar bilen. İnni dine Lukoil Türkmenistan'ın gazını tatmaya hakkı var. Gepleş geçirmeye hakkı var. Şol çiğnem Türkmenistan en ıslabi, şu zincirde en ıslabi yer, şol için Trump şunu eğlenecek oluyor. Şunu eğlence Putin'in vliyaniyeti Orta Asya'da basılıyor. Ayrılıyor, doğal ayrılıyor. Hem
On gazını tatmağa adam yok. Devletli kollayabilenek, neftini satıp bilenek. Eyyem Özbekistan, Kazakistan bula da eyyem bellisini Putin bilen etmeli oluyor. Şol çiğnem Türkmenistan'ı eğer şu atlam Trump bir telefon bilen çözüp bileceğine akılını övürdüğü, yani İran bir küçüklüğün içinde bellisi bolmasa onunla Trump Türkmenistan'ın prezidentini ayırıyor. Bu şuna da tayinlik görüyor. Hemmel adam tayin şuna. Şuna kıyınacak adamım yok. Murat abi oğlum. Gat doğru elekleştiniz. Häzir Trump'ın fokusu İran'la ve goňşy döwletlerde. Şonuň üçin häzir şans var Türkmen halkyna fokusu İran'ın Türkmenistan'a geçirmek ve Türkmenistan'daki meseleleri bir günde çözmek. Eğer Trump bir can etse, o can işleri öyle kaçkı diye. Çünkü onu Türkmenistan hiç iltiyatat aktarın yok. Ol Russiyan siyasetini, Erdoğan'ın siyasetini aktarıyor. Sebebi ne kakası, ne oğlu hiç vakt siyasette üstünlük kazanan adamlar değil. İktisadette üstünlük kazanan adamlar değil. Yönü pul oğurlukta onlar üstünlük kazandırır. Doğrusu. Eşeklere, pişiklere, sıçanlara köşkler koyup, eşeklerin, pişiklerin, atların, itlerin şekillerini kızıldan çağıran kurup, garaz bulur, öz köşklerini kurup, tep etmiyorlar. Hiç vakt şu güne gelir deyip fikirden oklar. İnne yönü gün-günden ulu tiyillikli olan yağdaylara kıynaşıp var ya. Misal için, eğer de bir Trump'ın üstünü çekip bileysek, onu uruşsuz, söğüşsüz Venezuela yalı. Akşam yatıydı, ertesi tursa azattık. Yine şoru yalı Türkmenistan'da oluyor. Bir saatte, 2 saatte şoru vakt veriliyor. Gün olup yok olup gidin. Size 2 saat vakt veriliyor. 2 saatten yok olmasanız spesiyal vakt gidiyor diyeceğim. Şoru vara 10 minutta kalman uçup gidiyorlar. Edil Russiyan kucağına var yalar. Şunun için Rusya vatandan sattı, namusdan sattı, vicdandan sattı. Ay vicdanım namusum yok burada. Halkından sattı. Baylığından sattı ya. Şul biri bir daha şunun arkasını koğurabilse, milli lideri arkadağı arka gerek. Şondan Putin'in else, ılga Putin'i ucaklıya. Sen neyme 4'te gelip beni karşılan yani, o men neyli? Şunu yol mihman men neyli? Karşılanmayın yani yüzünü terip, yallaklap, yalap koyuyor. Yine bir video görkedeyin Muhammed ağa. Burada bircim ben işte burada koşuyor ve şu Erdoğan meselesi boyunca. Erdoğan Orta Asya'da Türk devletlerinin birleşigini vuracak oluyor. Şuna etasi peskel bolup duran en kurbanlığı verdi Muhammedov. Trump'ın öz gepleşigine Trump'a neme Erdoğan'a şu da etdip ruhsadan verdi kömek emetiye. Şol için Erdoğan hiç vakt öz ara katnaşan Trump'la bozası gelene. Qaytam şonu giyin etcek oluyor. Erdoğan'ın en girgenyen prezidenti Orta Asya'da Türkmenistan'ın prezidenti Berdimuhamedov. Yönettiğine çaresiz şovlen salamlaşmalı. Şonu her gedek Erdoğan Türkmenistan'ın prezidenti Berdimuhamed bilen salamlaşanına da şon gözlerine, şon hareketine teret, yirgenç bilen şona teret ya. Yirgenç bilen dene. Şol için bana Erdoğan'ın şu da karaşıyan, boş kavaranmadır. Şol için Trump eğer Türkmenistan'da bir daha çok olsa Türkmenistan'ı Erdoğan'a tavsırıyor. Ben bir çuvat önünden aydayım. Şol için Berdimuhamed hiç mi gerek ki? Ödüm var ya Berdimuhamed'i inni dünyada koruyacak adam yok. Putin hem edibilmeye. Putin ne İran'ı kollayabildi, ne Suriye'ni kollayabildi, ne Venezuela'nı kollayabildi. Şolara can doğsun stratejik gibi bizim partnörümüz milyarlarca pul koyan adam. Yönü şolara mı kollayabilmedi? Şol için Trump yine de Berdimuhamed'i ayırmak bile bir Putin'e bir dürtük veriyor. Şu neyme edibiliyor, neyme edibilmeye. Şol için şunun kun nemede bolon karabını alanım olum dürtük verdi. Putin neyme edibiliyor, neyme edibilmeye. Yanına bayarını karabını getirip padvodunu lotka getirip onunla da spasad edibilmedi öz karabını. Yani inni Trump polnisti ubijdiyon Putin yöne gepleye hiç saat edibilmeye. Şol için yuvaş-yuvaştan hücumunu Orta Asya'ya uğurttırıp başlıyor Trump. Doğru diyen Muhammed ağa. Yine bir kadrları okudun. Ünsörp seredin. Yine kurbanlı neyli yallaklı. Ünsörp seredin. Masaraçılık. Bir milletin milli lideri arkada özün nidasta oyunu.
şul Erdogan bolsun, Putin bolsun yallaklap şul yalamaly ýeri bolsa ýalaya. Üns berip berdiň şuňa. Ödem aýdan da adam bir samtyk bir zat boldy. Üns berdiňmi? İýdik gelýär. Yıkılıp darwoşka bolmalan bolsa taýýar da şol ýaly bir haramzada öz halkyny hem ýerde masal edýän adam ene Gurbanly Berdimuhammedow. Şuny häzir YouTube'da efir gidip dur, şo ýerde bir topar botlar geldi, boksin diýdi, beýlek diýdi, arkadaş şöhrat jan sag bolsun. Ine sizin jan sag bolsun diýäniň Putiniň öňüne, Erdoganyň öňüne darwoşka bolup ýykylyp üstünden geçirýärli, şoňa da taýýar, yallaklap, yalap gitipýär. Bul hökümet ýolbaşçysy däl. Bul hökümet ýolbaşçysynyň kakasy. Bu şo ýerde hiç görmek ýeri ýok. Prezident gelip näme diýär? Bul döwlet däl, bul ýöne maslahatçy. Halk maslahatynyň başlary. Näme işi bar? Bir adam, prezident adamy garşy almady. Ýa-ni Putin prezident. Öýre näme daxyly bar barmana? Erdogan prezident ýok, ylgap baryp, hyzmat edip, yalap, gowy sözler diýip, ýylgyryp, zat edip bir yallakda. Ütken zat ýok. Şul ýanky yallak ministr bolup, Niýazyň elini ogşap ýören adam şuňa çelli hiçli evolýusiýa ýok. Gahramançylykda, mertlikde, wyjdanlykda, namuslykda bir inni saňa yalamany adamam ýok bolsa, daşarky ýurtlaryň ýagny Putiniň we Erdoganyň ellerini ýalýar. Bul men her wagt diýen bir yallak kezzap adam öňe goýsaň, hemmemiz kezzap edýär, hemmemiz yallak edýär. Daşyna yallaklary üşýär. Ine häzir Türkmen telewizionyny hemme muzykantlar yallak bolup gitdiler. Hatda Akış Saparow ýalan bir normalny halkyň söýgüsini alan adamlar yallak bolup halkyň söýgüsini ýitirýär. Ine şurýaly Muhammed ağa. Gynantamam. Burada men şa burada da aýtjak. Haýdyňany. Men gece gününe şu an dua etýän, arzu etýän İran'na siyasi ütkeş bolmagynyň öňçe Türkmenistany biz eýe çykaýly. İnşallah. Sebebi eger biz öňlemezsek, eýe çyksak, birinciden hiç bir döwlet ters göz bilen Türkmenistany seyretmez. İkinciden Türkmenistan, azat Türkmenistan, öz halky öz ýurduny eýe çykan İran Türkmenleri uly hawadar bolup bilýär. Uly arkasynda durup bilýär. İran näki boljak siyasi ütkeşiklerde onun güýçli täsirli bolmagyna Türkmenistan gowy kömek edilýär. Şol üçin men gije günni şu wagt dua etýän Türkmenistanyň birinji bolsun, ozaň İranyň bolsun siyasi ütkeşik. Aýdanyň bolsun. Muhammed ağa, men häzir ine TikTok'da efir gidip dur. Salam alaykum, hormatly ýeşler. Biz YouTube torasyň TikTok geler. TikTok'da kommentariýa edýärlik. Prezident terror bolsa bizi hem güýç bilen almaly, zakony zakon tapawdy ýok. Gaty dogry bellek geçdi. Ine ýene bir ýerde häzir okap berin. Türkmen halky bizem tijenmelliýär. Mimoza ýa boksing ýa arkadaş şöhrat janta bolsun. Hawa janta bolsun, bize janly gerek. Biz onu arýas etmeli, halkyň jogap bermeli, ölmesin ondan. Taýin Erdogan garşylan bolsa begenerdik. Taýin Erdogan özü basyp alyp gaýtmazmy kadýada? Bizem görünmýär. Bize görünmýär diýär. Ha, video görünmýär. Normalny biz YouTube'da. Akış we gaçdy bulardan. Akışda gaçdy bulardan. Ertir turup TV getirip ýaladarlar. Dogry. Ine hormatly ýeşler, TikTok'daky ýeşler, Türkmenistanyň öýrenýär, kommentariýa ýazyň. Näme pikir edýäňiz? Biz efiriň başyna sora goýduk. Eger biz halk bolup Trump'a hat ýazsak, bize kömek edin diýip, şurýaly ýagdaýlar diýip, hemme bolundatlar aýdyk işlek bir çykyş etsek, Türkmenistanyň içinde aýtsak nägeliklerimiz ýa-da adalatly etsek, bizi akydyp gurup öldürýärler. Biz näme etmeli diýip sorasak, kömek edilseňiz, kömek edin diýip sorasak, näme görýäňiz? Bir topar adam böküp watanyny satdyň, Amerika diýerler, oňa diýerler. Türkmen halky haçanna hereket edenine netije ýetmek üçin Trump bolsa, Putin bolsa
onu güýçli bolugy şol. Instrument hökmünde Trump ulunsa, ýa-ni zulüme garşy gan dökmän, bir gram gan dökmän ýa-da Putin ulunsa, ýa Erdogan ulunsa, onu türkmen halky güçli oýnaýar, güýçli bolugy bolýar. Sebäbi entek şu reçeli Amerika bir topar döwletde diktator aýrmany kömek etdi. Hiç wagt şu ýerde galmady. Her wagt halkyna berdi şu döwleti dowam etmäne. Hiç wagt ýa-ni basyp almady. Mesela üçin Rossiýa basyp alsa, özü galýar şu ýerde. Sypdyrmaýar. Eline saklaýar döwleti. Amerika hiç wagt beýdenok. Gaýtyp soň kömek edýär. Finans kömek edýär. ýa-ni tehnologik kömek edýär we şu zatlara kömek edýär. Seredin ana Demirlik Koreýa we Gün Ortak Koreýa. Ine ýagdaý. Irak diýerdiňiz, Siriýa diýerdiňiz. Siriýa düzeldi, Siriýada kömekler gidip başlady. Irak diýerdiňiz, Irakda ine Muhammed Ağa dogry belek geçdi. Bir hökümet tutup biljek, stabillik döredip biljek, demokratik ýola gidip biljek opozisiýa ýok. Jogapkärçilik alyp, döwlet möçberine hereket edip, döwleti galdyrjak opozisiýa bolman soň bulaşypdy. Ine häzir Türkmenistanda özüne jogapkärçilik alyp biljek demokratik opozisiýa bar. Türkmenistany ötüşak biljek demokratik opozisiýa bar. Bütün Türkmenistanyň taryhynda intek şu ýadat bolmady. Häzir bar. Şonuň üçin häzir biziň şansymyz bar. Aýyrsagam, ýa-ni hökümet almana we açyk taýlog geçirmäne güýçli opozisiýa bar. Şonu ediljek. Şonuň üçin häzir biziň şansymyz iki tarapdan, üç tarapdan emele geldi. Biz şonu ulanaýmaly. Muhammed Ağa, sen näme görýäňiz? Men bir daha etjek şuňda. Gede şu wagt şu biziň garaşamaly kömegimiz Trump aýdy boti. Trump diýdi, halkyň garşysynda ýara ulanmaň diýdi. Ol oýnamadan diktatorlaryň hemmesine de degişli. Şol üçin men bir arzum bar. Biziň halkymyz öz ýurduna geçipmek. Men hiç bir döwletiň biziň ýurdumyzyň işine gatnaşmagyny halamak. Ýöne gerek boldy biz. Hemme mehanizmam haýyrlanar. Ýöne men arzum şol. Haçanam biziň halkymyz Türkmenistanly öz ýurduny özleri geçipdi. Ol hemme kynçylygyny özleri çözüpler. Hiç bir döwlet ozan biziň üstümizde millete moýup bilmer. Haçanam biz özümüz alıp nemetsek beýlekliň ýanyna biziň hormatymyz artar. Şu sebäpden men 11 fevral en amatly wagt şu haramdadylardan diýmek diýip batar etýär. Şu wagt hem wagt hem dünýäňdäki ütgeşikler, hem regiondäki, hem hökümet ýurt dolandyry bilen krizisde, ekonomiski krizisde, hem halk taýyn 5 ýyllap biz giýjewni işledik, halka subut etdik ola ýekede. Daşar ýurtda biz şolar gollap biljegmedi, hemmesine ýetirdik, hemmesini bilýär. Hökümet her nätir gördü biziň tesimizi ýatyrjak diýip. Bir adam kemeldi bildimi? Gaýtan biz köpelýär. Bir adam tutsa 10 adam turýar. Şol üçin watandaşlar şu mümkinçilikden haýyrlanaýlyň. 11 fevraly Türkmenistanyň hakyky öz başlak gününe uğraýlyň. Şoňa hemme mümkinçilik bar. Hemmeňiz gelin Aşgabatda. Siz futbol tomaşa etmeyene barmağı hiç kim peskel verip bilmeýär. Nira var ya futbol tomaşa etmeyene. Ronaldo bilen duşmağı var ya. Eger yok göwer mesele, özleri utturýar. O zaman biz başka yollar var. Göne şunu hükmen biz bırak edibilýär vatandaşlar. Gelin. Sağ ol. Gowa aýtdyňyz Muhammed Ağa, menem goşulýan. Hormatly dinleýişler, inni efir ýapmak hak men bir azajyk gülkünçli adam size öýkedeýin. Bu zat iskunsal intellekt, ýagny iskunsal intellekt şu videonyň ýöne şul realist bolup biler. Şu zatlar. Ünsüplerdiň şuňa. Muhammed Ağaň Muhammed Ağaň milli liderini görkezeli. Ünsüplerdiň. Ine şul Humeyni taqqadan alıp düzedip Moskva ılgat başladı. Ünsüplerin. Ine Moskva vardı. Humeyni. Ine Putin garşaldı. Başar Asad'ı. Ine Humeyni'nin yok diyelim.
Allah adam gelip yankı nakar getiriyor. Türmede yani. Düşünün. Oğlum İsrail'in agenti nime olur. Bu çok nasıl korkuyor. Gördün mü Muhammed ağa? Ay gülmedi yani. Allah canım. Gülmekten ayırmasın. Ne şeyle şunun için hurmatly illeşler. Şu zatda riyanys bolup biler. Diňe bize bagly, biziň elimize bagly. Biziň hereketimize bagly, biziň finansymyza bagly. Biziň arzugularymyza geljegimize bagly. Şonuň için herekete bereket, berekete hereket. Şonuň için hereket edelim. Biz sizi 5-nji gün bir teklip berjek bolýar size. Yeni bir gedek şu videony gören soň hem TikTok'ta hem şu videoň aşagyna kommentary ýazyň. Biz halk bolup Trump'a hat ýazalymy, kömek sorap. Egerde biz Trump ýaly prezident ununup bilsek, onu Türkmen halky yatıp, akşam yatıp erteden tursa adatlyga çykany bolýar Venezuela ýaly. Ya da biz özümüz köşküne barıp gidişip kan döküşüp görüşmelimi? Ne pikir edýäňiz? Sizden maksat bizden iş. Aydın bide. Muhammed ağa şunun efir yapaýly tebebi yani ayçak zat aydyrly, şu efirlik zatlar aydyrly, galanan innik efirlerde. Hoş sağ bolun, innik gepleşikler çeli. Muhammed ağa köp taňyakdan gelip öz pikirini ýanynda, köp sağ bolun edýän işleriňizde. İnşallah bizim işlerimizin meyvesi bolur, netije. Hükmen ra. Men onu şu günün doğuşýany ananýan bolýan. Ýöne ýergi iş bolýar, diňe halkymyza bagly. 11 fevral watandaşlar. Ne var? Yine bizim efirimizde bizim efirimizde yine yaş olanlar gatnaşýar. Nadar Nazar hoş geldin, salam aleykum. Geç bolsa da nazar bir efir uturup gelýär, eger aýtjak goýjak zadyň bolsa, yine senden dinleýär. Biz ýa-ni teklip etdik, Trump'a hat ýazmalymy, ýazmalýamy? Halk bolup ýatsak erteki gün bizi gelikarid ýaly Alamrat ýaly makmaşenik ýaly çykyp ine siz watany Amerika satdyňyz zat diýer. Şunkune makmaşenik Alamrat gelikarid FSB we Rossiýa satýar Türkmenistany o hakda olar gürlemezler elbetde. Ýöne men pikirimçe şunkune şu Türkmen halkyna bir kömek edilýän bolsa biz şoňa ýüzlenmeli. Sebebi Trump Türkmenistany azatlyga çykarta, oňa Türkmenistan gerek gel. Türkmenistan birinci kiçi döwlet, oňa ýapyk döwlet territoriýasy boýunça, ol Venezuela däl, Gaptalyna däl, ol diňe kömek edilýär. Biz hem şo şansymyzy ulanıp biler diýip pikir edýän. Sen näme pikir edýän, Nazar? Я вот с этим согласен. Конечно, хотелось бы верить, что на самом деле это может произойти. Если так посмотреть, сначала Трамп даже в Венесуэле он пытался использовать стратегию рычаги давления, санкциями, еще какими-то другими способами давления. И только вот в конце была вот такая миссия, да, так скажем. Это, во-первых. Во-вторых... Ваш звук очень плохо слышно, Назар. Очень плохо слышно. Может, наушники убрать, так говорить будете? Или я не знаю? Так. Сейчас скажите. Сейчас не слышно вас. Вообще не слышно. У вас со звуком проблема. Пока звук не сделаете, я тогда расскажу еще раз. Hormatly illeşler. Yine biz DBT halk hareketinin içinde diskussiyalar edip durýardyr uly ve şu yerde yine ertir ýygnak bolýar, biz şu yerde çözülenjek bolýar, ýöne sizden maslahat sorajak bolýar. Biz üýüşüp halk bolup Trump'a hat ýazalymy? Türkmenistanyň içinde bolup geçen zatlar, şular 34 ýyldan beri pul ogurlak gelýär, 260 milliarddan ogurlak pul ogurlady diňe gurban bolyň tohumy. Şu pullar nirde, kim audit etmeli Türkmenistan'a? Şuraya biz nakazına 2 tane
özünü taýlanlar. Egerde pul ogurlap gedýän bolsa hökman kriminal tarapa şular gara yerlerde işleýär. Narkotrafikde, bir yerde kriminal edip başga bir zat etmäni ulanýar. Hiç yerde ofitsialny bölket bilen oklar diňe kriminal ýollarda ulanýarlar we dünýäde kriminaly köpelýärler diýip biz haýyş etbilýär. We Trump'ın Amerikan fokusunu Türkmenistana günü nimet bilýär. Häzir fokus gapdyrly Türkmenistanyň edil gapdyryna. Şoň üçin aýdyň öz pikiriňiz näme pikir edýäňiz? Biz Trump'a halk bolup ýüzlenmelimi ýa-da biz öz problemamyz biziňki we biz çözmelimi? Biz ýüzlenen wagty biz Trump'a gelip aýyrdyýamyz ýok. Biz Trump'y ulanýar instrument hökmünde Türkmenistanyň ýagdaýyny düzeltmäne. Ne şuraya soru. Set geldimi Nazar? Set gelen ok, eşitlen ok senin setini. Biz eşitlemez ok. Şoň üçin ýazın kommentariýada, ýa-ni hem TikTok'da hem YouTube'da kommentariýa ýazgyň kyn görmeseňiz. Onda näme? Şunuň bilen biz efir tutarýas YouTube'da we TikTok'a girýär. Hoşsam bolun, indik gepleşikler çeldi. Hoşsam bolun.